Saz, ehli zadyň dili ýaly. Ýürek urgusy da, adamyň içki dünýäsi de kakawlardan düzülen. Şu zatlar hakynda söhbet edileninde ustadyň diňe dip saz guruluny gödüňüne tutýanyň aňlamak kyndy. Türkmenistanyň halk artisti, Arçavil deprepçiler saz topunyň ýol başçysy Hakberdi Alnamuratywyň çäre hatyra goloý döretçilik ýoly dip saz guruluny bilen aýrylmaz baglanşykly. Oň şatlygyny da, hasratyny da depi bilen paýlaşanlygy, senedini ömrüne barabar hem sırdaşy taýanlygy mu aýdyň suwutnamasydyr. Halipa dep saz guruluny ýerine ýetiren ajaýyp sazlary bilen türkmen sunugatyny öýdi ýolun saýlady. Çünki ussady depsiz göz getirmek asla mümkin näl. Nireti depin joşuny sesi bar bolsa, şol ýerde de şägirtleri bilen halipa sazanyna bardyr. Saz-sunugat bolunny esasy dünýä goýunça alýan zatlar şu saz-sunugat ilki dünýä gelenini bütün dünýede alýan zat şol ölçek birligi, oňa da şu kakylyp çalynýanlar girýär diýip şeýle alymlar şoňalyk teklip berýärler-de. Diýjek bolýan adamyň özümiz şonu düşünürümizde, men özüm depçi bolamsoň, şu gepleşilenlerine de ilki zaman adamlar gadymdan aramyzda şonu daşyň ýüzüni şu gijek daşlar alyp şeýdip vurup şoňalyk habar beriş ýanky daglarda bolanly şeýle guraňda aňyrak ýanglanýar şoýalyk habar berişleri işlerini ulanylýar diýen şoňalyk alymlaryň saklamalary bar. Saz gurallary ondan soň deprek saz gurallaryndan her milletde bolşýalyk bir ýa-da iki sanak senetler bolan ene şol biziň öz türkmen ýanky saz gurallarymyzda da iňçe saz gurallary alias iňçe senetler bolanny ýanky tüýdükden gelýär, ýanky deprek saz gurallarynyň soň esasy tüýdük saz gurallary gelenler diýip alymlaryň saklamasy bar. Ene şol garga tüýdükler, dilli tüýdükler, şu tüýdüklerden soňundan ýene şeýdip öwürlük gelýär, dutar denedimiz, gyjagymyz, ene şolar şeýdip biziň senetlerimizin bir bolup galýar türkmen senetleriniň. Sazyň adama täsiri ol şeýle aýdym aýdylanna da saz çalyna da adama gatyl täsiri bolan. Sebäpçeňde adamy biraz ýumşady bilýär, adamlar pikirlendir bilýän, adamlar gamgynynda da şatlananda da saz esasy täsir edýänleň bir bolup şumalky durmuşymyzda çenli gaty ullakan rol bolan saz. Türkmen esasam aýdym sazy gaty aňyrdan ata-babalarymyzdan gowurýa ol inçe senedimiz, dutar senedimizden, gyjak senedimizden gelip häzirki zamanamyzda çenli şeýle gow aýdymlar aýdylan gow sazlary ýerine ýetiriler. Diýjek bolýan adam biziň ýerimize görä, biziň bir giden bir gözel tebigatymyza görä, bize bir şeýle ýokardan eçilenýärlik da bir gudurat. Sebäpçeňde biziň sazlarymyzyň içinde şu ölçek birlikleri gaty baý. 10 mirlik, 7lik, 5lik, bir 15lik, 9luk şeýle ýanky ölçek birlikleri bar da, on başga gaýry döwletlerde olar ýaly ölçek birlikleri baram bolsa juda az bolýar. Goňşy ülkelere, daşa ýurtlara gidemizde şol ölçek birlikleriň üstü bilen şu özümiziň türkmenligimizi, özümiziň saz senetimiziň şolar biziň dogrudanam şolar öz saz senetimizdigi, olar saz çalamyzda şu saz özümiziň küdügi türkmen sazlygyny, dutarmy, gyjagymyzyň sazlaryny alyp şolaň üstü bilen ölçek birligimizi da ýanky daşa ýurtlarda şonu görkezýär. Ana şonu biziň türkmen saz guralarymyzda şeýle sazlarymyzda ullakan baha berýärler daşa ýurtlarda. Türkmeniň sazyny şeýle bir ösen derejelere gelen. Sebäpçeňde bize bu zatlary östürmäge himaye edýän elmydama biziň arka dayanjymyz, arka dagymyz, gahrman hem mehriban prezidentimiziň jany sag bolsun.
Oto adam ilmidama şonu yaşlıktan, çağalık döwründen ädilýä hemen mektepde okap ýören wagtlym şo taýdany gurnoklar bolýardy, şo gurnoklara gatnaşýardym. İlkinji çalan aýdymlamy şumala çen ýadyma düşýär. Bir laçynım diýip aýdym bardy. Mektep döwrümizde goňşy oglanlar bile oýnardyk, şolar bilen bir goňşymyz akordeon çalsa, birimiz mandolin, tar salardy. Şuňalyk şeýle gyzykly geçirdik-de. Yo çağalyk döwrümizde. Şonda men özüm dep ýatak gördüm. Halipalamyz Murat barny, Silgel Labylow, men özümine özüm bilegiden bagşym bar. Çar Murat, Anna Muradow. Bular men halipalam bolan. Ine şey dip özüm şu mektepde okan döwrlerimizden kämilleşip çalıp şolar dinläp, soňundan Rişar Şafif bilen tanışyp bular bilen men köp aragat şumala çenli men olar bilen aragatnaşykda boldum. Şeýap festivallara gitdik, görkezdi. Soňuna giden festivallara aýlandyk. Türkmenistanyň halk artisti Atabay Çarguliýew bilen o taýda giden dostlarymyz ona şu daşa ýurtlarda köp aýlandyk. Türkmen sazlaryny, aýdymlaryny daşa ýurtlary esasen ölçüg birligi bilen şu ýanyna şu dep bilen aýna dep bilen muňa aýna dep diýär türkmenlerde. Hani tar, akordeon, klarnet, skripka şolaň ýanyna şu depler bilen çalyp kän konsertlerde bolduk, döwlet şäherlerinde bolduk. Hem daşa ýurtlarda şeýdip öz türkmen saz senedimizi dünýä çykardyk da. Dep saz gurallary, aýratynlyklary, görnüşleri dutarlan salyna gaty ýumşak depler gerek bolýar. Bilen bolýar. Ýöne esasy dutar bir näzik zatda. Gyjagam, şoňa bir sesini ýapma diýalak depleri ne şonu menne bar, şonun bir geljekki gepleşiklerimizde görkezörün çalarsam. Ine onuň näme bu saz esasy dep şulerimine dutara gowgabat gelýär. Ram da da dam raga da ga dam dam ram da la da dam dam da la dam dam. Bizki esasy dutarja şoňalyk diýär. Ram da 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 la dam da da dam da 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 dam. Lay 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 da ba da da dam. Görýäň? Ýöne ütgäp durda şeýdim. Da ba da dam da da dam da da dam. Ram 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 ram. Görýäň şu çirtimleri şu alanyna şoňa gelir ýalak esasy deplem bar. Ony geljekki gepleşiklerde menne görkezörün. Tarda bolýan ýöne ne şu dep esasy gabat gelýän depleň biri. Akordeon tar deplerdi. Türkmen aýdymlaryny, sazlaryny daşa ýurtlardan peş çalamyzda şeýle geň alardylar da şu depi. Men şu depi elime almagymyň sebäbi başdanam ene şunu öň bizde görnükli dep ýazýanlar bar. Sapar Nuriýew diýip bir ägirt döredi dep ýazýan. Sapar Nuriýewiň indi men şonu azajyk aýyrtaýladan şoň ýatan depleri ine şuňalak şu taýda ak diýe şeýle ak demir goýýardyk. Sapar Nuriýew diýilen adam o depiň şeýle goýýardan hem 90 kilovolt şoň üstüne minip görkezýän adam bolar. Sapar Nuriýewiň depleri şeýle bir hil taýdan hem ses taýdan hat gowy açyk sesli hem bir ýanglanyp hem dümi bar hem şaky bar. Şuňalak depler ýasady Sapar Nuriýew. Sebäbi men ony aýdýanym begenip Sapar Nuriýewiň deplerini men Tokyo'da bir tabla çalyan oğlan bilen tanıştık. Men şu depi aşık boldum. Men ine elimde tabla var. Şunu alıp. Sebäpdiňde Tokyo'da o taýda ýagşyga, köpülençi ýagşly, çyýgly howa bolandyň tabla kendimde 4 ýyl okudum diýdi tablada. Ana şu tabla şumaly menne şeýle gowy depler ýasady. Sapar Nuriýewiň ýatan deplerini men ençemesini daşar ýurtlarda Sowet hökümine berdim. Olar maňa depler getirip berdiler. Öz deplerini menem olara şeýdip ine soňunda özüme öýde birini alyp galdym. Ýöne ine men şu depi saklap oturundum şumal. Çar Kadyrow diýip men öz bir şägirdim bar. Özüm senetkar bolan. Ine şol şu depi ýasady. Ine şoňa bir ýetmeýänler özüm edil Sapar Nuriýewiň kelşe diýişimi ýalagam edipdir ine tegeleg ýasady. Ine onuň özüm şeýle odan ýasapdyr görýäňmi? Eýlesi, beýlesi hemme tarapyna eliňem ýena kişda dedenak bir ölçügüm, bir hakyky bolmaly, sesem gowy 10 sanak şuňalak neme goýupdyr. Bir etmedik zady şumal şu şaý jagaşlar taýda şelpe goýmandyr da. Onam özü şumal pikirlenip ýör, näme etsek gakdy kalipasyny şeýle boş getirdim diýdi, şuňa bir zat goýmaly.
Men edil olonky alet goýdum mukam ýa başgarak bir şelpe oýlasak mukak diýip näme şunu getirdi. Çary şunu dogrudanam gatyw ýetapdyr. Ine şular şumal eýemden sonra bir taryň ýanyna, dutaryň ýanyna, taryň ýanyna, akordeonyň ýanyna bolaýjak deplemizini bir men begenip şunu getirdim şunu. Öz şägirdimiň ýatan, türkmen ulunyň ýatan depi, şunu begenim hem gowuny mene biraz çalyp görkezdim. Ine türkmen kakowlary. Hemme şu dutaryň kakowlary. Tarda da şeýle biraz gaturmaly bolýar tarda. Görýärmi? Ine şuň çydamlygy şu depim. Gaty çydamly dep. Beýdi vursaňam çydap dur, diýjek bolýan beýde saldan özüm şeýle gowy çykan dep.